Ya bize Bunun gap yakanı koysana şu politikanı 2 minut ya kellar vertmekanı yaxşı zatlar aytkan diriliş. yaxşı zatlar aýsam mara Dursultan dogry. Men seni öňden bäri söýýärdim bilýärmi? Ne ki dostluğum bu ya da hakikaten ama. Diriliş men alcılar ya bilýärmi? Bana diriliş Lüboy hakda gap desem. Bolýar, onu seret. Son sana bu Nurda ýanyş başlady, o men gakarmak başlady bilýärmi? Kim? Ya Nurda bilen efir açyp başlady, men gakarmak başlady o zaman. Açsan bola diýerim, nawaça tutman efir açmasın. Aýdýardym WhatsApp'tan jaň edemde aýdýardym, gözlerine dönin, güler ýüzüne dönin, o men efirimde oturup o neme Dilber bilen buram Dilber bilen Zalin ikisi bilen söwüşdiň ýadyňa düşenok. Men bulara goşka aýdyp berýärdim. Galam gaşy hünji diýişli gözel Diriliş. Bilýärmi? Hemmesine yazdım koşku kızların bir maňa yazmadym. Sen ýaman söwüşýärdiň, saňa nähili goşkyny laýyk boljagyny bilmedim da, o nädip tarif etmemi. O sizinle berde söýüşip oturuň menen bä aşakda oturan ikiňi de seredip.